Esenlikler yurttaşlar, tavatın olmay. İşte azıcık Türkiye'den ve Türkmenistan'da bu arada azıcık bilgi edindim olayım. Yani Nevit gaz ulumunda sizlerle paylaşan dedim yani borç bakımında da. Yani ben bunu halkın bilmeye gerekli. Öğren vacip. Yani bilçin ideal bizim Rusya'nın sömürüsü. Bir giden bizim paylıklarımız, yenelerimiz gidip doğru yurttaşına çıkıp doğru bizlere hiç hata verilen yok. Şimdi şu arada doğru keçireceğim olsa bir sizin kendi vaktiniz almanız size bilgi verecek olayım. İşte da Demirada Kotortepe deyip bir kuyunun araştırdım da şunun nemesi kapasitesi 20 milyon ton nevit ekeni. Ona bareli uğrayat, son barelem Amerikan valutasına uğrayat olayım. Günlük 2 milyon dolar uğrak kolay. Günlük yakaca koydan mümkünçülüğü var da. O zaman onu şu koyunun 13 yıl işlemene, ortalama 13 yıl işlemene mümkünçülüğü var. Ona bir de dolar uğrak olayım. 10 milyar uğrak dolar olayım. Şimdi ne tağı istek. Yine de o tayda ne diye yazı geçe 200 milyon ton nevit. 200 milyon ton, 300 milyon ton kubometre gaz mümkünçülüğü var diye ülkede. Şimdi onam yine yankıyalı hesaplanmasından geçireye söyleyin 10 trilyon dan uğrak var. Ondan sonra çelekene geçeceğiz. Çelekenem benim yurdum nevit gorlarının 50 götürümlü önünde saklayar eken de. Bunun bir yakaca uysunda bir günde 100 min barel önümçülük verir eken de nevit. Onam yine hesap ediyor söyle günlük 7,5 milyon dolar. 7,5 milyon dolar günlük girdisi var. Bunam şu an yine de 2026 yılı çeler onu 300 bin barel çeler yani niyet ediyorlar da arttırmak. Olam günlük hesap ediyor 22 milyon dolardan kayan oluyor. Şimdi geçsek ne geçsek Türkmenistan'ın gaz resursuna. Tayda ne yazı geçe 265 trilyon. Bunam 0,84'de köperler solen dünyanın trilyonu çıkıp durur tayda da. Ben ne için dedim ben bu pullar bizim pullar yani ne için de bize hiç ilsin yok bizim yurdumuzda halkımızda singen yok. Bir tebligatımızda singen yok yani Rusya imperiyasına çıkıp durur bulatlar. Sömürge olmuşsan bize bizden hiç hata verilen yok. Bu bir neçesi var. 3-4 tane koyunun tanıdım da ben aslında onlarca koyunlar var. Onlarca kendiler var yani gaz yatakları var da. İşte sine diyanız olun içeriden halkı cahil saklayalar, bilgi veren oklar, internet yapıp dur. Rayatlar diyorlar, ya rayat ve nulanlar payok veriyorlar. Yani rayata da şöyle kıyıska bilgi veren rayata yal verilendir. Yani ırskal demek de Arapçası. Yal Türkmençesi son, Türkiyse. Gündelik demek son, gündelik. Ölmedi de. Halkam az saklayan olan azın ağın olmadı diyen bir aytığı vardır. Yani fikirlenmene may veren oklar, mümkünçülük veren oklar. Sehel karnı doyan yani halkın üstünden iyi biçip verenlerim övlüyorlar yani paralel dünya yönlendiriliyorlar. 360 var. Anırda gaytarmış ata var. Olata var, bulata var. Şolara katnadıp halkı yönlendirip gidip ıskınız dilen, Allah'dan dilen. Yani ana oğullar, mana oğullar. Şonun yani saklar. Yani yurttaşında, İran'da, Türk milletinin içinde özlerin kar hazaplap, akun hazaplap yürün bir cemiyet vardır kiçirecek. Buna da bizim Türk millet çaran yasap katnap öler. Gidip biler yönü şonun yanlıştığını diyecek olanda. Şoları da yüzlendik koy. Ne için halkın gözünü açan yok. Bilyaniz bizim Rusya'nın sömürge düğüne. Bizim milyartlarımızın gitti yani bilyaniz. Ne için halka hasabat veren yok. Ne için halkı bilgilendiren yok deyip yani bilgi veren yok deyip yüzlendik. Bir gün ödem şol ulamaların yani özün ulama hasabat verenlerin toplantısında kavatlap soradık da. Bunların gelen soğap ne fikir edeceğiniz ay hükümetin karşısında gidip olmayı. Halkı böyle bulama. Bilemek canlar sücümü. Ya halkın göz açılsa, cahillikten ayrılsa, olan ansatlıkla kazanan yani ırskal diyenler vardır. Sol kesilecek mi? Ya bilvet diyorlar mı? Ya ahlakın halis yere serilenle ne diyor mi? Onu ödünüz yurttaşlara baka verirsiniz. Yani. Şimdi ben diyecek olanım
haç görünüp durandır kuşkudaky. Ana şolam biziň Rossiýa ýagny Russiýa imperiýasy biziň içimizde badygyny görkezýär. Näme üçin ata watanyny çykýaga ýa altyn asrynda böleksinde ýurdumyz güllän asyda ýaşap ýasyna Aşgabatdy görkezip başga ýer ýok ýaly. Bolýa asyda ýaşaýan üstünde asman ýok. Ýene mary bilen lewabyň howasyny seret. Ýaşar ýalda. Ýöreten dik sany neme bar, gaz bar, saman depede bar. Mary giresde bar. Halkyň janyny alyp barýarlar, her türlü keselleri ýöredip. Şol bar zatlar bizlerden oğurlanan milyardlar var da talan edilen milyardlar. Şonu ýygnamak üçin edilen işler de. Buna kim gatışýar? Ýene öz dönüklen gatışýar. Ailece üçin, biri talan üçin, biri oğurluk üçin, biri reketörlük edip garyn doýurýar, ýani ahlaksyz gatlak bardyr. Özüň döwletde iş diýip işleýän kimler bolar? Başlaýa o Sowetden. Oňsoň mentals goý, 6-njy adel, sud, prokuratura, häkimlik. Şonuň ýaly özüni döwletdi gazaplayan, öz halkyna ziýan edýändir. Ýani özüni hem özüniň çağatlanma şoň içinde. Oňsoň bu pullar biziň pullarymyz, ýa-da biziň ýani gelecekdäki pullarymyz, gelecekde çağalanmadyň pullary. Ata-babamyz jahil goýdular şoň üçin, bizi jahil goýdular, çağalanma jahil goýup barýarlar. Şo pullar bizden sömürüp almak üçin. İnternet şoň üçin ýapylýar, bilgi berilen ok. Şo bir sistema, köne sistemada ýurdun içinde oku, yurtdaşynda hiç elinden zat gelmeýär. 4 ýyl okumadan akademiýasyna okap gelýär. İşe yaramýar ol sistema, bilgi sistemady. Serediňen tebälde trilyonlar bar. Günlük 80 milyon dollardan köp gideji girmeli Türkmenistan ýani öz başda bolan bolsa, ýani bir tarap men garaşdy diýen bolup görler. Öz başda bolanda şonuň ýaly bolma. Biz ýurtdaşynda bir syn tarap bermeli. Halkam näme diýerler? Şol milyonlary belgiler bermejek bolup, şo milyardlaryň belgilendirilmejek bolup, ýurtdaşyny içeriden de uzak tutýarlar. Rossiýa ýönlendiren iş var, Türkiýe ýönlendiren, Afrikada var diýer iş. Polşada var diýer, Özbekistana gitdiýer. Koreýa ýönlendirer. İçeriden uzak tutýarlar halky, içeriden. Senediň bir näçe goýy goý, bir 3 tane goýunyň nemesini aýdyp geçdim da size. Bir onlarça goýumuz bar bizim. Ýani gaz kenlerimiz var. Öz başda hakyky öz başda bizler gelmeli, hacı agdarmaly, kuşkudaky hacı bu özüň hökümet diýip atlandyran terror topary seyip tutmaly. Bu pullar biziň çağalamyzyň pullarydyr. Ýani her bir enata adamymyzyň den almaşkala bolsun, men şolary da ýüzlenýär-de. Siziň çağalanýyň pullary şolar. Köpelänçi bolmakdan geçiňindi, hakyky enata bolun. Bu pullar biziň pullary. Gaňryp almaly bu pullar bizler. Haçan açyla gul bolup geçsek, çağaňam çykarjak gul boljakmy? Maýyp bolýan biriň ölüp gitýän, biriň ýetip gidýän, biriň Dubaýdan çykýan, bir näçe maksadyň nemede ýaty, Türkiýede ýaty. Men şu bilgileri size ýetireýin diýdim ýurtdaşlar. Bu bilgiler nemede bar? İnternetiň içinde gözläýmeli. Altyn asr diýdi, ýene diýdi, Türkmen Nebit Gaz diýdi. Ani şolaryň saýtlarynda şolar pullaryny kime satdyň, näçe satdyň, näçe girdi, geldi, günlük näçe girdi, gelipdi. Şol atlaryň hemmesi hasaby bolmaly. Hani halkyň hyzmatkary da olar. Özüň hökümet diýip saýan bolsa, hökümet bolaýmaly şol atlar. Telewizionyda aýtmaly, radioda aýdyp durmaly, ine şynça bolupdy, ine otaýyk ýaratdyk, bu taýyk, onaşdyk, manaşdyk. Özüň açsaň ýola seretseň, daşaryk çyksaň ýola seretseň, bolýarmy şol işler bolan okma aýdyp dura, ýollamada aýdyp dura biziň. Ýoksa nebit özümizde akyp ýatyr. Şöyle ýurtdaşlar, sağ olun, amanat olun.